Hawa, hormatly aýdym-sazyň muşdaklary, men size iň gowy arzuwlammy ýollap, Daňdan gije gündizini uky tutazok Aýdym düzjek bolýan menä söz tapamok Model sen beýle owadan sen Näme üçin maşyny gaty sürýäň meniň aklym ýeten Täze Lezzet al aýdymlar albomyny size ýetirýärin. Sen lezzet al bu durmuşyň elinden Sen lezzet al durmuşyň her gününden. Elbetde, siz bu albomda her biriňiz ýüregiňize ýakyn boljak aýdymlary tapyp bilersiňiz. Hem-de okuwy tamamlaýan uçurymlarymyzy tüýs ýürekden gutlaýarys. Ýoluňyz açyk bolsun! Aýnamada gel ýanyma sen tans et Ýüregim ýumşapdyr gel ony berket. Lezzet alyň!